Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Şu näçe günüň içinde Fezai Mejazide bir simme talepler bäzen Ahun Molla atly adamlaryň üstünden jama ilga edilip dur. Gerekli ki şoň hakynda Ehli Sünnet wel Jemaat Hanefi mezhebe görä açyklamaklyk. O gürrüň näme? Ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek hadysini okyp, Men qara'al Kur'ana inälekem adam tapyljak diýeke Kur'any okyp, hatda ki oňa ylmy bişip, gidip töwerekde okyp gelip, gelip adamlara oň diýe müşrik diýip aýtmaklygy diýe. Hatda ýuridu katlehu hemsaýasynyň diýe öldürmekden kast etýän adamlar bar diýe. Şeýle bir kepleýär ki, güýä ki şuň aýtýan düşünmeýän adam, aňryna ýetmedik adam, we şul adam kimka diýip, ýok ýok adamlaryň hakynda betgüman bolmakdan sebäp boljak. Musulman doganlarym, hakykatda şul adamlar kim? Bilmeklik gerek. Şul adamlar kim ki oňa muňa moşşek diýerler. We hem taýasyny başarsa öldürjek bolup ýören adamlar kim musulman dogan? Ine kim bolsa musulman dogan. Mantygada ýok däl. Bar adamlar diý. Kimi muň hakynda näçe ýyl munda ol tekfiriha diýip nawar gurdum. Entejik bolsa oňa muňa kafir, entejik oňa muňa müşrik diýip beren adamlar ýok däl. Awal güýjürgediler. We men şonuň hakynda CD gurdum. Adyny tutdum, munazarada çagyrdym, gelibilmäni Irandan gaçyp gitdiler soňra. Bardylar şeýle bir adamlar. Heniz-de ýok däl, emma ine ýüze çykyp, Bulaň aýtyşy ýalak bar hem şeýdip beren tapmaklyk musulman dogan hewere gynalygly. Aýtsalar suraň başynda aýtýarlar. Iliň arasynda beýdip-de bara hem bir CD görüp jaý edip beýle bir jüret olaň hakynda olardan şu wada çenli görnenak musulman dogan. Elbetde ştada bir zat bar. Muşrik diýmek aýra bir gürrüň, palan zat şirk diýip aýtmaklyk aýra bir gürrüň. Kafir diýmeklik aýra bir gürrüň, palan zat kofr diýmeklik aýra bir gürrüň. Kitabymyzda gelen gürrüňler şi. Hanefi mezhepde nagadar zatlara kofr diýipdirler. Alaja dakynmaklyga, gözbaş, ýylanbaş dakynmaklyga, şuňa meňzeş zatlara kofr diýipdirler, ýöne kafir diýdigi däl ýöne. Palan zat kofr diýende, şo metjide sögmek kofr-da. Emma bir adam metjide sögende sen kafir bolduň diýilmeýär. Kofr diýen aňrybaş ulakan günäkärçilik. Ki ynsan dinden çykarsa çykaranmaz ýöne meratibine görä şaýat kafir etsin, şaýat kafir etmesin. Şirk diýerler-de şeýle. Bir adam sen falan amalyň şirk diýende sen şoňa müşrik diýdigiňde, Pygamber Hudaý salam göz üçin namaz okaýan adam şirk etdi diýe, tarap müşrik boldy de. Göz üçin sadaka beren adam şirk etdi diýe, tarapy müşrik boldy de. Pes falan amalyň şirk diýmeklik Ol muşrik diýmeklik däl musulman dogan. Şu gözüňe dönen ahun aga şun ikisini parhyny aňlabilenak. Onda palan amal hanefi mezhebiň fukahalarynyň aýdanyna görä şirk diýipdir, kofr diýipdir diýeňde. Sen şu zada şun ikisini aňlabilmäni ýüregi ýarylyp barýar. Şu öz hadys okyp bar hem şony şu hanefi mezhebiň üstüne fetwa berýän zatlary şu özi bilen bar şony juwlatdyrjak bolup da bar tarap mahkum etjek bolýar. Hä sen hanefi mezhebiň gitýän fykhy kitaplaryny okyň, abwabul kufr bar. Nagadar kofri kepleri Ýygnapdyrlar ulamalarymyz. We şo döwletinde nirede nikasy pozulýar, nirede nikasy pozulmaýar hem aýdypdyrlar musulman dogan. Pes onda biziň fukahalarymyz näme üçin şuny ýygnapdyrlar? Ki hä musulman özüni şo ulakan günäkärçilikden alyp galsyn we mabada şu alyp barýan ýolunda dinden çykdy kafir-de bolamasyn. Şuň ikisiniň arasynda parh bar, gynansak-da bar, hem şuny aňlana. Ondan şu taýdan görde şi gözüňe dönen ahun agaň aýtýan gürrüňi. Biziň aramyzda şeýle bir adamlar bar. Gidipdir, okypdyr, töwerekden okyp gelipdir, ylmyna bişip gelipdir, falan edip gelipdir. Töwerekde okymaklyk aýyp däl. Siz-de töwerekde okyp ýarsyňyz. Siziň-de piriňiz maşatçy. Siz-de Abdylla jan diýip barýaňyz, şo Hudaý musulman dogan manasy daşyna aýlanyp gelip ýarsyňyz. Afgany musulman doganymyz. Ha. Ýa görseň Kürdistan aýlanyşyp gezip ýärler. Türkiýe aýlanyşyp gezip ýärler. Siz-de töwerekden aýlanyp ýarsyňyz şu zatlaryny. Töwerekde okamaklyk aýyp bolýan bolsa. Bu gürrüň men jelesen geçen jelesede muň hakyny gawy açyklamaklyk berdim. Emma musulman dogan hakykatda şi oňa muňa muşrik diýmeklik ýa dinden çykdy diýmekligi bidin diýip aýtmaklyk. Sen indi gel gör Şuny işi mantygy Türkmenistan kim edip gezip ýör? Men men kitabymda men şu meseleleri açyklap açyklap aýdygly. We elhamdülillah şu jemaat biz däl. Ýok däl diýip aýtma. Bar emma bunuň aýtýan jüret däl. Emma hakykatda oturyp pikir etseň, şu başdaky milleti, başdaky özüni kabul etmeýän adamlary bidin diýip aýtmaklyk şolaryň özlerinden warahym şu waka bolan zat. Hünäreken barahym ýaňy ahunçylykda öten ýyl Garabulaň ahunçylygynda sen barda şu tagsyryň aýdan gürrüňlerine gulak as. Şu tagsyr özüniň. kabul etmeýän adamlary müşrikdir diýmek dursun, aňrybaş ondan ýüzbeter terek edip millete kökezýär. Ki olar dinini satan, mezhebini satan, dinini pula satan, türkmeniň bäş öýünmany ýykjak bolup beren. O şoňa meňzeş bar hem bir ýok ýok ajy kepler agyz almaklyk. Hatda o tada bir gürrüňini aýtdy ahim, şolar obaňyzda kawaňyzda bolmaýarmy diýip. Obadan kawdurjak bolup beren, öldürmek, öldürmek ellerinden gelen alhamdulillah, ýogsam bile her bir zat etjekler musulman dogan. Sakgally kafir diýmeklik, şu şulary siz etdiňiz musulman dogan. Biziň hakymyzda. Emma gelip oturyşmaly bolsa, aýdyşmaly bolsa musulman dogan, siz topragyň başynyň şiri. Eger siz, ony musulman doganyň özi, şu mantygy türkmen sährada Ne kadar yhtilaf bar. Ne yhtilaf bolýar? Yhtilaf bolýanyň elletişi kitaba görä-de. Şo özen men namaz okypdym, sen namaz oky-da. Şu namaz namaz boldumy ýa bolmadymy, palan iş edenliň derek. Şuny sora, türkmen seniň ahullar ýüzden 99-yň kep bir çykar. Bir ýalňyşsa şa kitap gözlemän başga bir aýtsyn. Näme bir çykýar? Şoň keşi kitaba görä aýtýar. Palan ýerde nikah pozulypdyr, pozulmapdyrmy? Sen şuny ahullardan sora, 199-sy kep bir çykýar. Näme diýip? Çünki kitaba görä aýtýar-da şo. Dähret pozulypdyrmy ýa pozulmapdyrmy? Şoňa sen kitap ahun agadan sora, 199 ulamadan kep bir çykýar. Yhtilaf ýok arada. Näme diýip? Çünki kitaba görä aýtýar-da şo. Emma şu bärdäki gürrüňler hakynda Mowlud hany dogrumy dogry dämi, Taýman dogrumy dogry dämi, dogry dämi, aý 40 ýüz ýyly dogrumy dogry dämi, şuňa meňzeş zatlaryň hakynda näme kep bir çykmaýar? Ne yhtilaf bolagly? Musulman dogan, kitaba görä deş. Hanefi mezhebiň kitabyna görä bolsaň, şi yhtilaf bolmaýar musulman dogan. Kitaba görä bolmadyk direkt yhtilaf bolup dudaş. Ondan şu taýda musulman doganlam, şu gözüňe dönen ahunaň aýtýan gürrüňi ki hamana oňa muňa müşrik diýmeklik. Baba, Peygamber Hudaýam syrahny hadisine gelgili, ki meniň ummatym kabailun min ummati bil müşrikin diýipdir. Meniň ummatymyň nagadarlary, kabilalary Kabylalar diýipdir, müşriklere diýipdir, mulhak boljak. Müşrik boljak diýipdir. Kim aýdypdyr? Pygamber aýdypdyr. Bu ulamalar şuny aýdypdyrlar, açyklapdyrlar. Ki şeýle bir zat ummatda bolan zat diýip musulman dogan. Allama Bedreddin Eýni rahmetullahi aýtýar. Ibn Hajar rahmetullahi aýtýar. Oň şu taýda musulman dogan sözüň gysgasy kefe allanmaň, amaly gözläň. Kim Hanefi mezhebe görä kesipdir? Kim kim Hanefi mezhebe görä aýtýar? Kim Hanefi mezhebi barahym kitaplaryna görä kepleýär? Eger şular eke şu günki mantykada gadym ýol, ak ýol, Buharaň ýoly bir zat diýip yhtilaf edip gelip geldi, eger şular hak şular bilen bolsadylar, ýörtüp oturyşmana gelerdiler musulman dogan. Emma çünki bilýärler hak özünde-de, ýöne awam feribi edip, şeýdip musulman doganlarymyzy galat fikir ýoklap ýalar. Ýöne wal akibetu lil muttaqin. Hudaýdan gorkýanlaryň soňy haýyr bolar. Allah çyn Allah diýip beren adamlaň soňuny Allah Taala dikelder ýöne. Biz bu günki gün bar bu kepler bilen milletiň arasyna yhtilaf oklap da bar ahim şu suratynda şeýdip gezip ýärsiňiz, sen pikir etme yhtilafy doklamyka diýip. Yhtilafy şular oklagly kitaba görä bolmany. Kitaba görä bolsaň hiç yhtilaf boljak ýaly. Bir de dogrusy depýärler, gapýarlar, çapýarlar, süňke ýetirýärler, bize jyda bilmän dogry kepleýär. Ýogsam biz ke Şu binamazlygyň yzyna gepýäs bize. Bize garaş Türkmenistanda hijap köpesin, namazhan köpesin. Emma bular oturan ýerinde oturan han özi, soltan özi, ho görseň malahym ammardan göberip oty, bular wehhabi bolupdyr, bular bidin bolupdyr, bular obadan kowmaly, bular sakgally kafir, bular falan diýip müň birden az söz aýtýar musulman dogan. Allah tebarek we hidaýat etsin. Hemmejeme towfik bersin. Şu taýda musulman doga ediň. Ýa Allah maňa dogry hidaýat et. Dogryny köke diýip doga ediň Hudaý Taaladan. Allah Taala ýalbaraýly, ýa Allah Şu ahun mollalar şu forma yslap edip gelip ýaly her gaýsy bir zat diýýär. Oň ýanyna baranda beýle bolýaň, muň ýanyna baranda beýle bolýaň. Haýsynyňka dogrulygyny bileňak. Ýa Alla men hidaýat et diýip sen Alla Taala ýalbar. Sen gör Hudaý tabarak we sen dişinde bolar, huşunda bolar. Sen ýüregiňe dogry zaman Hudaý Taala hakykat saňa düşündirer musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.